Türkmenistanly gey oğlan özü barada gurrun vermek we diskussiýa başlamak isleýänligini aýdyp Azatlyk radiosuna ýüz tutdy. Salam, meniň adym Kämil, men gey. Men özümiň geydigimi çağılykdan bäri bilýärin. Biziň Kämil bilen tanyşlygymyz şundan başlandy. Azatlyk radiosy onuň hakyky adyny üýtgetdi. Ol kärwonçy kardiolog Lukman Minskiň medisina universitetinde bilim aldy. 2018-nji ýylyň somsunda ol Aşgabat şäherine dolanyp bardy. Häzir ol Aşgabatyň keselhanalarynyň birinde işleýär. Kämil öz ýagdaýyny gurrun bermek üçin Azatlyk radiosuna günden ýüz tutan Türkmenistanly seksual azlyklaryň birinji wekili. Türkmenistanda LGBT wekilleri babatynda kemsitmeleriň hem zorluklaryň ýüze çykýanlygy barada maglumatlar soňky ýylyň dowamında Azatlyk radiosuna ençimegede gowuşupdy. Emma biz mundan öň bu maglumatlary ne tasdiklap ne de inkar edip bildik. Şeýle kemsitmeleriň pedallary bilen habarlaşmak hem mümkin däldi. Kämil Azatlyk radiosuna özü barada habar bermek ýagny özüniň seksual azlyklaryň wekildigini açyk mälim etmek maksady bilen ýüzlendi. We ol şeýle ädimeden ilkinji türkmen geydir. Ony şeýle ädime etmäge homoseksuallygy jenaýat hasaplayan Türkmenistanda LGBT azlyklaryna bolan çydamsyzlyk gatnaşygy we öz garyndaşlarynyň düşünmezligi mejbur edipdir. Bellemeli ýeri biz Kämil bilen 3 hepde bäri gepleşýäris we bu döwrüň dowamında ol söhbetdeşliklerde özü barada açyk gurrun bermegiň dogry bolup bolmazlygyny ençemegede şüphasyna goýupdy. Sebäbi Türkmenistandaky şertlerde bu onuň üçin ören huply bolup biler. Ol her pursatda özünde nämeleriň bolup geçýänligini ýygyderli habar berip durdy we biz onuň şahsiýetini açyp açmazlyk baradaky kararymyzy birnäçe gezek üýtgetdik. Emma onuň soňky günlerde başdan geçirenleri oňa guturnukly karara gelmäge itergi berdi. Biz Kämil bilen hupsuz kanallaryň biri arkaly habarlaşdyk. Sebäbi ol öz ýakynlarynyň onuň bize ýüz tutanlygyny bilip galmagyndan howatyrlandy. Şol messenger arkaly ol bize video ýazgysyny hem ýollap, dören ýagdaýyň özü çin näme derejede çydamsyzlygy hakynda gurrun berdi. Men çağlykdan bäri özümiň geydigimi bilýärin we muny boýna almak maňa agyr düşdi. Men öğrendiğinçi maşgalada kemaly geldim. Mektepden soň men Minsk'e okuwa gittim. Medisina universitetine girdim. Minsk'te men erkinligi duýdum we özümi bolşmaýaly kabul edip başladym. 2018-nji ýylyň tomsunda men okuwymy tamamlap ýygyma Türkmenistana geldim. Emma men mudama gitmek barada pikirlendim. Sebäbi men ýalylara Türkmenistanda ýaşaýyş ýok. Gaýdyp baranymdan soň men özümi ýeki duýup we bir gezek men internetde bir oglan bilen tanışdym. Biz gepleşip başladyk. Online gurunduşluklarymyzda ol ören ýakymlydy. Biz duşmak barada ılalaşdyk. Emma men munyň näme öwrüljiğini gözüňe getirip bilmändim. Diýip Kämil gurrun berýär. Şol duşuk onuň üçin erwet bolup çykdy. Onuň bilen internet arkaly gepleşen adam şeýdip geyleri aldawa salýan polisiýanyň işgäri bolup çykdy. Sebäbi Türkmenistanda homoseksuallyk şu çakaçynlyk kanun tarapyndan ýygyrlanýar. Biz duşugy aksam saat 7-de belledik. Emma men baranymda ol ýerinde ýokdy. Men oňa jaň etdim. Ol tiz geljegini aýtdy. Men garaşan wagtym dermanhana baryp öz dogunum üçin derman aljak boldum. Meniň ýüzümden raýat giyimli 2 adam girdi. Ellerimi gandallary baglady we Hitrovka etrafyndaky polisiýa bölümine alyp bardylar. Diýip Kämil ýatlaýar. Ony jenaýat ýygyrlamasynyň daýasynyň prezidentiň gora gullugynda işleýänligi halat edipdir. Emma garyndaşlary ony alyp gaýdýança ony polisiýa bölüminde urdular we kemsitdiler. Polisiýa bölümine çelini ýolda meni awtoulogda ýençdiler we paýyş sözler bilen sögündiler. Baranymyzdan soň hem ýençmegi dowam etdirdiler. Elektroşoker ulandylar we meniň geydigimi kameranyň öňünde boýun almagymyzy talap etdiler. Olar telefonumy elimden aldylar we kontaktlary gördüler. Meniň başgalar barada habar bermegimi talap etdiler. Göwürmegi wada berdiler. Giç aksam saat 11-den soň meniň telefonumy ýakynlarym jaň edip başlady. Polisiýa işgärleriniň biri jogap berdi. Jaň eden meniň kakamdy. Onuň dogany prezidentiň gora gullugynda işleýär. Olar meni alyp gitmek üçin bile geldiler. Daýymyň prezidentiň gorugynda işlemegi meni halat etdi. Emma gözüniň aňyrsyna düşýän men ýalylaryň ençemesi bar. Haçanda Kämiliň kakasy we daýaty onu alyp gidenlerinde onuň tutuş bedeni agyryardy. Aýratynam elektroşoker bilen urulan ýerleri, gapyrgalarynyň töwerekleri. Emma garyndaşlary tarapyndan halat edilmegi onuň kemsidilmeginiň soňuny çykmady. Öýe barýança ýol ugry meni diýingysyz kemsitdiler. Indi muny ýakynlarym etdiler diýip Kämil ýatlaýar. Öýde täzeden gysys başlandy. Kakam gyýryp başlady. Sen haramzady, seni bir yerlere akidip damagyny çalyp taslasam gowy bolardy. Daim we agalarym hem üstüme gyýyrdylar.
Meniň olary maskara edýändigimi aýdyp, soň hepdelerdi meni molla gatnatdylar. Meni doga bilen bejermek üçin soň psihologu, iň soňunda meni öýürmek kararyna geldiler. Bu halis meni öldürdi. Kämilin sözlerine göre onun seksual aýratynlygy barada häzirdiňe kakasy dogunlary we daýy bilýär. Emma Kämil öz barada habar bermek, ýagny özüniň geýdigini açyk aýtmak we öz misalynda diskussiýa ýol açyp türkmen jemgyýetinde seksual azlyklaryň wekilleri babatynda gatnaşygy gaýtadan seretmeň zerurlygyny aýtmak isleýär. Hormatly radio dinleyijiler, bu maglumatyň doly görnüşini biziň adathabar.com websaytymyzdan okap bilersiňiz. Adatlyk radiosyna proxy serverler arkaly howpsuz girmek mümkin.